Türkmenistanda häkimetlerin VPN tiltimlerine garşy girden çäklendirmeleri öz güýjünde galýar. Hemmeler telefonlarda VPN tiltimlerinin pitiklenmeginden şikayet edýär. Ozorlar käbir VPN tiltimleri adaty işlärdi. Olara aýlyk $10 satyn alyp bolardy. Ýöne indi werin hatda Google Play hem pitikli diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 30 ýanwarda maglumat berdi. Onun sözlerine göre ozorlar telefon usturlary isleg bildirýän ýaşaýjylaryň telefonlaryna VPN gurnap berýärdi. Ýöne indi olar hem şeýle hyzmatlary hödürlemegi betetdiler. Türkmenistanda raýatlaryň erkin internet ulanmak mümkinçiliklerine girdilen çäklendirmeler ulanjylary bu ýagdaýdan çykalga gözlemäge iterýär. VPN Compare nesriniň maglumatyna görä 15-21 ýanwar aralygynda Türkmenistanda internetden VPN tiltimlerini gözleýänleriň sany 577% artdy. Ýatlatsak 17 ýanwardan başlap Türkmen häkimetleri ýurtda VPN tiltimleriniň ýysyny güýçli depginde baglap başlapdy. Bu barada Azatlyk radiosy bir hepde gowrak wagt mundan ozal maglumat çap etdi. Galibertede tutuş dekabr aýynyň dowamında ýurduň çäginde internetiň tezligi juda pes boldy. Sonda VPN ulanjylarynyň zerur tiltimlerden peýdalanmak mümkinçilikleri bökdildi. Eýýän bir aýdan gowrak wagt bäri internet aratnaşygynyň ýagdaýy gaty yaramaz. VPN hyzmatlaryndan peýdalanmak mümkin däl diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 4-nji ýanwarda habar beripdi. Britan nesiri Türkmenistanda VPN tiltimlerinin çäklendirilmegi bilen bagly 20-nji ýanwarda çap eden maglumatynda ýurtda Google Play'in petiklenmegi bilen VPN gözleýänleriň sanynyň juda artandygyny habar berýär. 2019-njy ýylyň 15-nji ýanwar 21-nji ýanwar aralygynda Türkmenistandan biziň saýtymyza girenleriň sany ondan ozal hepde bilen deňeşlerinde 577% ýokarlandy diýip VPN tiltimleri barada maglumat çap edýän VPN Compare nesri ýazýar. Maglumatda Türkmenistanda Facebook, Twitter, Vkontakte we Odnoklassnik ýaly sosial saýtlaryň petikli saklanýandygyny üns çekilýär. Ýöne düşbe türkmen ulanjylary VPN hyzmatlardan peýdalanmak arkaly şeýle çäklendirmeleri böwüp geçmegen hötdesinden gelip bilýärdi diýip nesir ýazýar. Nesir Türkmenistandaky VPN çäklendirmeleriniň golaýda Aşgabatda golaýylan güýçli şemal ýa-da türkmen owan terhidindäki howpsuzlyk şertleri bilen iltesikli bolmak ähtimallygyny aradan aýyrmaýar. Türkmenistanda diň bir sosial torlar däl, eýtem hat alışmak üçin ulanylýan WhatsApp, Telegram ýaly messengerler hem pitikli saklanýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň we Türkmenistan barada objektiv habarlary çap edýän beýleki garaşsyz nesirleriň web saýtlary ýurt içinde pitikli bolmagynda galýar. Türkmen resmiýetleri ýurtda internetde girdilen çäklendirmeleri reddetýär. Dünýäde söz beýan azatlygynyň ýagdaýyny synlaýan Freedom House, Human Rights Watch ýaly hukuk goraýjy toparlar özleriniň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistanda internetiň ýiti çäklendirilmegini tanqid edýärler.